Ördekleri görýäňizmi? Niagara Falls'a geldim şu gün. 30 June. Erti July 1. Bir aýlanaýyn diýdim Niagara. Kaka-da çörek bermäni höwes etdi. Az-azam beriber. Aňyrsam köpmi? Bilen heýwanlara degen atlar. Jana, jana. Zat. Zat iýesi gelýär gözle. Görýäň gaçan heýwany. Hey! Hawa, elinden iýen. Otur, otur, otursaň gowy bolar. Heýwanat bagyna gelen ýaly boldum. Elbetde ýene heýwanat bagy-da ýene. Aý bir gezelenç edeýin diýdim. Arassaja hawa. Adamam azmyş diýseň Niagarada. Häzir baryp düşüreris. Uly şarlawuk. Amerika bilen Kanadaň aralygy. Kaka, ördekmi çyla, gazmy? Ördek, ördek däl, gaz. O ördek kiçilerine aýtýan. Tawuk. Tawuk däl-de sowukdyr. Meni göze urşýarlar. Ýok, az diýerler görýän. Hany gelýär heýwanjyk, o-da iýjek. O-da iýjek. Şuna bir çagaly gör. Heý, ýanjagazynda. Adam degip dolaşmansoň ýanjagazyň gelýär. Biziň ýurtumyzda bolsa şu Iranadan gurban bolýar. Bir goýmaly.